Doğuşlukta bellenşiyali iki yurdun arasında sevda iqtisadi, yanlış energetik ve medeni insan-perwer uğurlar boýunça ýola goýulan gatnaşyklar ötüşüň täze derejesine çykýar. Munyň özi Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň däp bolan dostluk gatnaşyklary we netijeli hyzmatdaşlygy ýygyderli ösdürmäge ıgrarlyklarynyň nobatdaky suwtnamasydyr. Russiýa Federasiýasynyň Daşary işleri ministri Türkmen topragyny mähirli kabul edilenligi we meýilleşdirilen şäherleriň ýokary derejede geçirilen üçin hormatly prezidentimiz Ferdar Berdimuhammedow we Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda tüý sürekden hoşalyk bildirip, iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň ägir uly geljeginiň mardygyny aýratyn nykdy. Munyň özi durly ugurlar boýunça ýola goýulan gatnaşyklaryň ösüş derejesinde öz beýany tapýar. Russiýa Federasiýasy bilen Türkmenistanyň arasynda ýola goýulan strategik hyzmatdaşlygyň udak möhletlik käteti ýedigi bellenli. Munyň özi iki tarap bilen gatnaşyklaryň diň hukuk, inançmak we özara hormat goýmak esasynda alınıp barlýanyny görkezýär. Şeýle iki ýurdun ministrlikleriniň we podoklyň dolandyryş idaralarynyň ugury boýunça köp taraply gatnaşyklar okgunly ösdürilýär. Şol bir wagtyň özünde iki ýurdun daşary siýasat idaralarynyň arasynda geçirilýän geňeşmeleriň netijeli käteti ýe bolýanlygy bellenli. Döwüşüň dowamyny iki tarap bilen hyzmatdaşlyk mundan beýlegem ösdürmek üçin ägir türlü mümkinçilikleriň bardygy bellenli. Şunyň bilen malykda degişli mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, iki tarap bilen gatnaşyklaryň mundan beýlegem okgunly ösdüriljekdigini ynam bildirildi. Döwüşüň dowamyna Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi bilen Russiýa Federasiýasynyň Daşary işleri ministrliginiň arasynda 2025-2026 ýyllarda hyzmatdaşlyk etmeň maksatnamasyna gol çekmek dabarasy boldy. Munyň özi iki tarap bilen hyzmatdaşlygy mundan beýlegem ösdürmäge ýardam berer. Şunyň bilen malykda degişli mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, iki tarap bilen gatnaşyklaryň mundan beýlegem okgunly ösdüriljekdigini ynam bildirildi.